Pygamber Ekrem sallallahu aleýhi we sellemden Hezreti Ali kerremallahu wejhu bir rowaýat edýär, gowy rowaýat. Ýe'ti alen-nasi zamanun la ýebka minel islam minel Kur'ani illa rasmuhu we minel islami illa rasmuhu. Mesajiduhum ýewmeizin amiratun minel bena harabun minel huda. Wagan olakan gürrüň aýdýar. Bir döwrany meniň ummatyma geler. Kurandan fakat haty galar we Islamdan fakat ady galar, ismi galar. Olaň şol günde mesjitleri beter emarat şoda, abadany şoda. Weli harabun minel huda. Emma özüniň içindäki hidaýetden harap, jemaatdan harap, içinde adam ýok. Bin hemem asametli mesjitler salynýar, mutaessifana içinde bolýan jemaat hebir galdy. Harabun minel huda. Pygamber Ekrem sallallahu aleýhi we sellem wagan aýdan gürrüňi Hezreti Ebu Hureýre rowaýat edýär, El-gurabai fid-dunýa arbaatun. Dört zat dünýäde garypdyr wagaen diýip aýdypdyr. Birisi Kur'anun fi jawfi zalim. Bir zalym adamyň ýüreginde Kur'an. Kur'an bilýär, näce tilawat etmesi bilýär, emma Kur'any okanok. Kur'an okaýar, Kur'anyň manysyna düşýär, Kur'anyň mefhumyna görä amal etmeýär. Onuň okyşy bilen, okan ilmi bilen ýaşaýşy zindegibisi mutafawut. Şol adamyň wujudyndaky ilmi, şol adamyň wujudyndaky Kuran garyp Kuran şol. Ikilenjisi Mesjidun fi nada kowmin la yusalla fih. Bir mesjidi bolsa, bir milletiň Onuň azanynyň sesini eşidip durlan ýerde bolsa, bir mesjit bolsa, o mesjidiň azanynyň sesi eşidilip dur. Şo taýda bir adam gelip mesjitde namaz okamaýjak bolsa, o mesjitde garyp mesjitdir diýip aýtdy diýýär. We mushafun fi beýtin la yukra'u fihi. Öýde Kuran bar, okulmaýar. Aý Mekgä gidipdir, heleýine bir Kuran berilipdir, özüne bir Kuran berilipdir. Hol äkilipdän takçaň üstünde tosan çekdirip goýupdyrlar. Şu Kuranda garyp we rajulun salihun ma kawmin saw. Bir gowy adam bir teleke milletiň içinde. Hiç gowy adamyň gadyryny bilmeýär. Bir millet özüniň ulamasynyň gadyryny bilmeýär. Ýagşysynyň gadyryny bilmese, şol ýagşy adam, şol alym adam garyp adam şu milletiň içinde. Hop garyp bolsa näme? Şu adamla şu dört zat gyýamatda Allah Tagalaň ýanynda mutahasym şula, dawa etjek seniň bilen. Ol elmi ki seniň wujudyňda bar. Ol Kurany ki seniň wujudyňda bar. Emma şu Kuran seniň bu jismiňe, bu peýkeriňe täsir goýup bilmese, ol Kuran Allaň ýanynda ýakaňy tutup süýrejek. Ýa Rab, meni ilm edip, Kuran edip, şu zalymyň wujudynda saldyň Sen. Eý, şu adam öz wujudyndaky ilmini emel etmedi şu adam. Hudaýa, Sen şundan meň hakkymy alyp ber diýip ýakaňdan towlap tutjak. Pygamber Ekrem sallallahu aleýhi we sellem Mi'raja baranda bir adamlary gördi, elinde otdan bolan gaýçylar bilen özleriniň leplerini, dodaklaryny oýup durlar, kesip durlar. Bu kim diýip soraýar Jebraýyldan. Haulai min hutabai ummatik. Ummatyň hatyplary. Ol adamlary kim? Olar özleri wagyz edýärler, adamlara nesihat edýärler we weli özleri emel etmeýärler. Şulalla diýip aýtdy diýýär. Ozaň eli jemaatlar ikilenjisi mesjit. Hop, şu mesajitler owalyňyzda dikilýär. In heme imaret bilen weli jemaat ýok içinde. Fahalafa min ba'dihim halfun adaa'us salat Wettebaus şehewat fesewfe ýelkawne gaýýa. Ol milletden soň bir millet geldi. Olar namazlaryny zaýa etdiler diýip aýtdy. Şonda şu aýa gelende Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem aglap Hazret Jibrailden sorady. Ýa Jibril, ýa ahi, aýa meniň ummatym şu namazy zaýa etjeklermi? Ýa iş jemaata geljek gellemi diýdi. Hazreti Jibrail aleyhissalatu vesselam hawa diýip aýtdy diýdi. Seň ummatyňdan bir eşhas geljek. Seniň ummatyňdan bir adamlar geljek. Bu mesajidler bi ezemetini welleme diýdi. Bular garyp galjak. O mesjitlerde la ýebka minel islami illa resmuhu ismuhu we la minel Kur'an illa resmuhu me mesajiduhum amira we hum harabun minel huda hidaýetden harap içinde 3-4 däne adam Eý jemaatlar, eý musulman doganlar! Nebir-nebir mesjitler, emma onuň ähli ýatyr öýünde. Näjre emniýet bilen ýatyrsyň sen? Efe emine ehlul kura en ýetiyehum be'suna zuhan we hum ýel'abun. Efe emine ehlul kura ýetiyehum be'suna beýaten we hum naimun. Sen ýatyrsyň düşegiňde. Eger Allaň azaby şo wagt geldi, bir ýeri gelip tekanyp seni titretdi. Sen näme sen tämin edýärsen, hä? Gel öldüň gitdiň, Hudaýyň ýanynda näme jogap berjek? Ýary gije turduň, wurduň sekkäni. Ýa turduň, ekseri sekde haýky urýar diýe mamulen ertir namazdan soňra urulýar diýe. Wurduň sekdany gitdiň sen. Hol endan janyňa lüle bary ýapyşdyrykly. Sim bar bedeniňe wessedikli, hyr-hyr edip batyrsyň, eliňden hiç zat de gelmeýär seniň. Allahu Rabbul Izzetiň ýanyna näjüre barjak sen? Bir ýagdaýla men bilen. Ne tenha sen özüň gelmeli. Öýüňdäki oturan çagaň kellesini galdyryp, welleý wagtyky atasy ýatyr, wagtyky ejesi ýatyr, wagtyky ata jemaata gelmändir, o bahyýal rahat ýatyr. O taze sen munuň ne webalyny gerdeniňe çekip otyrsyň sen. Bu mesajytlar, eziz jemagatlar, Allaň ýanyna baranda-da ýakaňdan tutup ýörejek. Ýa Rab, meni mesjid edip, şu milletiň ortasynda goýduň, meni garyp etdi, ýa Rab diýip ýakaňdan towlap tutjak. We ol Kur'an iki öýde okulmy? El Kur'an şafiun muşaffa we mahilil musaddak we Kur'an dawager we dawasy tasdik ediljek Allaň ýanynda. Ýa Rab, Ýaş adam şafy olmuş asla. Kuran okudy, Kuran amal etdi, Hudaýa sen şuny maňa ber diýjek, Hudaý Taala akit diýjek. Ýa mahilun musaddak. Ýa Rab şu adam meni okumady, garyp etdi, takçasynda, bukjaň içinde tozan çekdirip goýdy Hudaýa sen şundan meni garyp etdi, hakymy alyp ber diýip dawagäriň Kuran ki sen. Weýlun limen kâne şufa'âuhu husamâuh diýip aýdýar. Azap ol bir adam üçin, helaket, hesret ol bir adam üçin. Bejaýynki Kuran oňa şefaat etsin, Kuran oňa dawagär bolup otyr. Mesjid oňa şefaat etsin, mesjid oňa dawagär bolup otyr. Şu sebäpli eli jemaatlar ýene bir adam ilki salyh adam Bir milletiň ortasynda gowy adam, alym adam, salyh adam, pahyr, ymam bolýar, azan çekýär. Hemme kişi muňa at dakýar. Biri munuň azan gepleýşine, biri munuň azan çekişine, biri munuň Kuran okyşyna, biri munuň ymam boluşyna, biri munuň boluşyna, haý muny walla özi şu jüre ogully gyzyny walla näjüre diýipdir. Bu pylan jüre diýip, bu pahyry hezar bar ýemäni ýemedip, garyp il ähmiýet bermeý. Şu adamda garyp adam we gyýamat gün Allah Tagalaň ýanynda muhtesim boljak adamyň birisidir.